Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Merdana Production'yň ýad etmeginde Gurban dastavka hyzmatynyň sowgat taýýardamagyna bilelikde surpriza barýas. Mende salamu aleykum dostlar, dogurlar. Janyňyz sag bolsun, işleriňizde üstünlük. Onda şeýle gowy dilegler bilen, ýaşy niýetler bilen Gurbanjan bilen bilelikde biz Daşowut welaýatynyň Gönürmeç etrawynyň hakykat geňeşigine surpriza barýas. Ýani edil häzirki wagtda ýurtdaşyndaky dälis dostumyň adyndan mehriban käbetini, edip ejetini dogran güni bilen tap barýas. Onda ýöräli näme ýolunda mak bolsun. Bilen hemme salamu aleykum. Aleykümselam. Hatta sağ döwletli olsaň dostlar ýaly toýly güller köp bolsun. Gelneze ýaşyňyz uzun bolsun. Hem ise çağajyklaryňyzyň arasynda, agtyklaryňyzyň arasynda gowanyp begenip ýaşa. Daşar döwletdäki mehriban ogluňyz dädisiň adyndan gutlak geldik, mihmanlarym gowa diýip bir ýa sarpsalar. Uzak ýaşa. Görseňiz diňe gowluk bolsun. Kapyňyzda şular ýaly gowguller, şatly güller köp bolsun. Indi ýakyn insanlar, dost ýarlar, ina garyndaşlar hazır ýeke-ýekeden gutlap bererler, biz gutlawlar diňlär. Merdana Production'am ýazga geçirer. Kim masy atasa basyny maslap ber? Sag bol. Dogulaňyň gutly bolsun. Ýaşyň uzak bolsun. Hemmeňize şuň ýaly pensiýa çykyp, dogulaň günü bellemek mesele etsin. Üstünlük hem raňly bolsun. Sag bol, uzak ýaşaň, çağalaňyza gowanyň. Däçe olmada gaty minnetdar şoň ýaly ýerlerde ýadyna düşüp ýenetini gutlanýar. Sag bolsun, jan sag bolsun, okullarda üstünlük gutlaryp ilimde tagaman geldi. Size de sag bolun, şoň ýaly gutlawlar getireňiz üçin. Anna dağlanın kören. Dağlanı verəcə. Sağ ol. Kardeşim Gurbanul, doğulun pensiyadan kutlu olsun. Ders okuçum edeceğim kutlarının için sağ ol. Sana da çöyaş nesip etsin. Gurbanul moýun doglaňyň gutly bolsun, ýaşyň uzun bolsun daim. Agtyklaň bagtyna on uzak ýaşa däçem tagaman gelsin, jan muradam tagaman gelsin. Hemişe öýüňizde toý dik geleli. Gurbanul moýun ýaşyň uzun bolsun. Benim dama toy dikkele çağaçyklaň bagtyna gowan. Däçem sağ bolsun, ýatlap kutlapdyr. Jan muradam tagaman geldi. Däçem tagaman kutar geldin. Hemme ýetirdin şunu ýaly doglaňyň ýaşyň uzun bolsun. Ataşaga Gurbanul moýlym, ana bu döwletli ojaňyzda uly toýda bara, bu toýuň sebäpkarym kardeşimiz Gurbanul moýlym, ýaşyň uzun bolsun, pensiýaň gutly bolsun Allahjan. Döwletli ojaňyň diňe toýlary köp bolsun, jan murat sagaman gelsin, däçe şogluň aman sag gelsin. Allahjan aktyk görüp, çoğuluk görüp, şu toýly görlerde hemmämize diýdarlaşmak, gatnaşmak hemmämize nesip etsin. Diňe öýüňize gelsek toý dik geleli. Sag bolun. Gelece ýaşyň uzun bolsun, görjäň gowluk bolsun. Pensiýa toýuňam gutly bolsun. Uzak ýyllar almak nesip etsin. Ataşaga. Ýaşy uzun bolsun. Uzagyndan gatnaşaýlar. 100 ýaş toýuňam şeýle belläýin. Gurbanul pensiýa toýuň gutly bolsun, ýaşyň uzun bolsun. Elme dama goşa garaň. Dädiş bilen jan muradam sagamanja gelsinler. Däçe olum sag ol eniň tilanyňa. Minnetdar hyzmatyňdan. Gaýza doglaňyňyz gutly bolsun. Gullukda geçberen körpe ogluňyzyň sowgady bar size janym goşraýly. Alese ýaşyň uzun bolsun, gowralyň ýaşyňdan gaýratyny bersin. Ýardam bilen bak ýaşa. Goşa garaň. Ýaşyň uzun bolsun. Aldaşyň sag bolsun ajes. Ýaşyňyz uzak bolsun. Okuçyňyz howus bilen kıyasyň adyndan gutlyn uzak ýaşa. Agtyk çoğuluklaryň bagtyna gowan ataşaga bilen uzak ömür sürin. Gurbanlaýsa doglan günüňiz gutly bolsun, ýaşyňyz uzun bolsun, oglallaryňyzam sagaman gujaňyza gelsin. Däçe oglum sağ ol, minnetdar eden hyzmatlaryňa. Taňry ýalkasyn uzak ýaşa senem daim ýa-da görjäň gowluk bolsun, aman ta tutup aman ta geldi daim ýa okulan üstünlükli kitap diplomat. Gelen mehmanlarym, işgärlerimizem ýa-da hemme jegenki sağ bolsun, minnetdar. Seýlak geleleňize. Indi hemme gutlawlar diňledik şu ýerde Däçjanyň alyssan ýollan süýjülük torty bar şonu keteli.
Bugün baltlı çağımda, yakınlarım yanımda. Hiç açan sığıncamam, söyyensiz canımdan. Bugün baltlı çağımda, yakınlarım yanımda. Hiç açan sığıncamam, söyyensiz canımdan. Eceme gül vereyim, ellerinden öpeyim. Bu yıl varsan yüzleri, Behremezin kanayın. Omadın da gülleri, size savut vereyim. Bu yıl varsan yüzleri, Behremezin kanayın. Ne geldim Murat oğlunun Tavus gelinin soğuğa de bir el sarpalayın. El sarpalayın. Dünyada yok aladam, sağ olsa mehribanım. Dileyenin Allah'dan, korusun mehribanım. Dünyada yok aladam, sağ olsa mehribanım. Dileyenin Allah'dan, korusun mehribanım. Eceme gül vereyim, ellerinden öpeyim. Bu yıl varsan yüzleri, Behremezin kanayın. Ovadan da